Türkmenistanda hal ýagdaý, ýaşaýyş durmuş şertleri petelýän raýatlaryň barha köpelýändigini synlasa bolýar. Muňa dynç günlerinde bazarlarda, restoranlarda ýa-da hususy hojalyklarda zähmet çekýän mekdep okuwçylarynyň köpelýändigi hem şaýatlyk edýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 oktýabrda Aşgabatdan maglumat berdi. Ýegşenme günlerinde yetkinjek mekdep okuwçylarynyň käbirleri restoranlarda ofisiant günlükçi bolup zähmet çekse, käbirleri bazarlarda araba bilen ýük taşap azyrak bolsa hem gazanç etmäge çalışýarlar. Gyýys çagaly hojalyklar hepdede bir ýa-da iki sapar gruply hojalyklaryň öýlerine gidip, olaryň tämizlik işlerini etmeli bolýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Käbir hojalyklaryň ýokary synplarda okuyan gyýzlary bazarlarda ýa-da ýerasty geçelgeleriň basgançaklarynda oturup, hojalyklarynda elde örüp taýýarlan alajalaryny, joraplaryny, şeýle-de suwa gaýnadylan mekke jöwenleri satýarlar. Ýöne soğuk betonun üstünde goýulan karton kagyzy oturup goşmaça gazanç etmäge çalışýan bu gyýzlaryň sewdasy da wagtal çäklendirilýär. Şäherde polisiýanyň gözekçiliginiň güýçlendirilen wagtynda olar saklanyp ellerinden önümleri alınýar we olara jerime salynýar. Dip habarçymyz belledi. Ol mundan ozal sewdanyň bu görnüşi bilen diňe uly ýaşly denanlaryň meşhurlanandygyny aýdyp, hal ýagdaý, ýaşaýyş durmuş şertleri barha petelýän raýatlaryň agyr ajy durmuş şertlerinden çykalga gözläp, çar tarapy urunýandygyny hem sözüne goşdy. Owa ýerlerinde ýokary synp okuwçy gyýdylar gruply hojalyklaryň sygyrlaryny sagyp, howlusyny süpürmek, nahar bişirmek ýaly işleri ýerine ýetirip, goşmaça gazanjyň gözlegine çykmaga mejbur bolýarlar diýip habarçymyz belledi. Indi 6 ýyl çemesi wagt bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän Türkmenistanda ilat giň ýaýran işsizlik, hyzmatlaryň we haritlaryň ýygyderli gymmatlamagy bilen ýüzbeýiz bolýar. Bu faktorlaryň arasynda güzoran eklenji barha agyrlaşyp garyplyk bilen ýüzbeýiz bolýan hojalyklaryň şeýle-de dilekçilik etmäge, zibil dörmäge mejbur bolýan raýatlaryň köpelendigini synlasa bolýar. Mundan başga soňky ýyllarda hususan Tomus aýlarynda gazanç etmäge, dürli işlerde işlemäge, plastik gaplary ýygnamagy ýa-da dilekçilik etmäge mejbur bolýan çağlar hem köpelýär.